Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Aziz Türkmenistan illeşlerim. Esselamu aleyküm. Halmurat Söyünov, Saparaklymov ve Türkmenistan'ın başına duran diktatora karşı çıkış eden illeşlerim, Allah yolunu da açık etsin. Allah yüce Rabbim yar ve yardımcınız olsun niyetimiyle men öz islegim bilen sizin aranızda koşulayan ve öz fikrimi aydasım geliyor. Edildiğilleşler käbir komentaryanı okudum. Türkmenistan'ın içi şu zatlardan habarı bağımı deyip käbiri inanmazçılık bilen yazıptır bir komentarya. İlleşler Aşgabat'ın köp yeri seyredýär şu sizin edýän çıkışyňyzy nesip edenden. Hana 3 tane ýaşulyny çykarypdyrlar. YouTube'da görünsiňiz. Menem şu sizin kanalyňyzdan gördüm. Hem de 4 tane aydymçymy işte daşary ýurtdaky türkmenlere watan haýyny diýe şolara jogap beresim geldi. Şol içinde kim vardı? Men atlarından bilemek уже näçe 20 ýyla ýakyn daşary ýurtda ýaşadym üçin men seredemagam. Ýöne ýanky zatda roliklerin içinde men maňa öňüme çykdy. Selvi diýip biri bardy, ýene 3 tane oglan menem watan haýyny siz tarihte da mıdama bolşuyalı saray soytorları vardır. Şumatka sarayın soytorları siz kıynansak da özde Türkmenistan illeşimiz bolsagam siz sarayın soytorları çıkan gürleyen 3 tane yaşlım zır tapoz züppe men yaşım 45 ýaşynda bolsamam dini bilimim sizinkiden gaty üstünmi diýen Allah'a çok şükür, yüce Rabbime şükürler olsun. Beni bu akla, bu ilme yetireni üçün yüce Rabbime binlerce şükür olsun diýen. Siz din adamları bolup çıkıp ýalňyş zatlar gürleýäňiz. Allahu Ekber demek näme? Birinci şonu öwrenin ýaşullar. Allahu Ekber demek Allah'tan beýik zat ýokdur demek. Siz Allahu Ekber diýjek bolsaňyz şan şöhrat arkada diýmen, arkada şan şöhrat diýen bolsaňyzam o ogry arkadaňyzy yüjelden bolsaňyzam Allahu Ekber diýmen. Ve ýene de Kur'an'da Maun suresi var. Maun suresi 7 ayetten ibaret. Şu kıysa ayettir özüm. Okap görseňiz Kur'an-ı Kerim'in en kıysaçyk ayeti ýöne manasy gatullykandyr onuň. Kur'an näçe sahypa birinji şonu öwrenin. Kur'an näçe ayet ayetlerin süresi näçe sanak birinji şonu öwrenip şonu wagt berseňiz has gowalarmy diýen. Maun süresini okap manasyny aýdyp berseňiz Maun süresi nämeden ibaret ediz illeşler we şu 3 tane hoca yetiresim gelýär. Maun süresi sadaka, zekat, mal demek. Maun süresi kamu malı demek. Kamu malı döwletin malı demek, toplumyň malı demek. Bütün döwlete giren girdeji demek. Bütün bir döwletin yerasy, yerüstü baýlyklary demek. Şu baýlyklaryň halka deň eşitde, deň miktarda paýlamaly demek. Döwletin malyndan bir garş ýüp ogurlanan bolsa, şu kimem bolsa, şoň janaza namaza okunmaýar, şonu wagt beriň siz birinji bilen. İkinci Beled suresi 20 ayet bolmaly. 20 ayetin
13-nji ayetinden 18-nji ayetine çelle okan. Kıyınçılık makalı adamlara nähili kömek edilmeligi, bir döwletin adamların öňünde näme borcu var bolmalygyny aýdyp berýär şo ýerde. Siz birinji şo zatlary okusaňyz has gowalarmy diýen. Edebiýatçylar käbir agyr sözlerimi kıyın görmeň. Bu zırtapoz züppe oyunculara da aydımçılara da diyesim gelen zat biraz batır bolun, korkak bolmaň, tüy yolunun ördek ýaly boluşup görmeň. Bir lasina giyip, ayaňyza sportivne bir ayakkabı giyip, össük mukadimen ösmek, birinci öz diniňizi, imanyňyzy bilmekdir. İman demek näme demek şonu öwrenin birinci. Dinsiz, imansız bolmaň. Men 28-nji aprelde şu zatlary eşitip Aşgabatda jaň edemde Aşgabatda kılan habaram yok. Näme üçin habary yok? Şu ýagdaý bolup başlan soň elektrik giden, internet spesialne öçürilen, belli wagtly, belli aralyk wagtly açylan internet şogun. Her kim bärden imodan uğratmamyzy isleýär. Edidilleşler şu bolýan zatlary bilmezlikden gelýärler, bilmedik siren bolýarlar. O başyna duran kim o? Qurban Guly Muhammedow, Qurban Guly Berdi Muhammedow. Oňa da ýüzlenýän şahmat. Qurban Guly şahmat etdi. Millet şahmat etdi. Şahmatın manysyny bilýänsiňiz edilýär. Halk gorkýan bolsa, gorkak halk slab halk bolsa-da, daşer ýurtdaky edilýärler gatulykda da bolsa, edilýärler sesiňiz bilen hemde içerdäki kyngyna düşen illeşleriň sesi eşitilip başlady. Bu sizin yeňişiňiz diýip düşünýän men. Bedasyl hileger ol başda duran ogram bu zatlary bilmedik sirap inni gidýärmişin diýip ýaňy men eşitdim. Sen ağda bir ojağa awgatan, sen prezident diýesimem gelmeýär. Men hiç bir wagt taksiz aňarda özüňizi prezident edeňizde de men ýokdum Türkmenistanyny. Men öňki Sapar Murat Niýazow barmahalam şonuň edýän işlerine, şonuň töweregindäki ýanaklara, şo mahalky politika, şo mahalky Türkmenistanyň durmuşyny kabul etmän ýurtdan çykan bir illeşiňiz men dini ministrini tutan, İçeri işler ministrini tutup hapishanalara atan ve pensiyada oturan öňkü ministrini alıp korkucundan tutsakxana atan sistemi ýigrenem soň şu Türkmenistandan çykdym men. Edilýärler bilen öňkü edip bilmeýän zadymyzy edeniňiz üçin size minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Ýoluňyz açyk bolsun. Allahan şu ýoluňyzda Allahyň özü kömek etsin diýesim gelýär edilýärler. We birlik, beraberlige çagyrýan edilýärler bir-biriňize ýumruk çykarmaň, bir-biriňiziň arkaňyzda durun. İçerideki aydımçılarım olsa, oyuncularım olsa, olar sarayın soytoru diyen yine bir gezek 5 yıldızlı soytoru ona da. Yine de şunyalı bir nemede degesim gelýär. Olara da kämahal düşünemde şu aydımçılarım şeydi gününü görýär şu Şumatka prezidenti näme üçin diýseňiz şoňa şöhrat diýmesen
aydım ayttırmayalarım, toyu da çıkmaya seni nem edip başlayalar, öz aralarından uzaklaştırıp başlayalar. Käbir aydımçı bar şun ýaly ýagdaýa düşen, bir kedek aydym ayttırılıp sonra şu oýnaklyk özüni oýnadasy gelmeýän käbir aydymçy telewizorda çıkaranaklar, öňkü çıkarılan aydymlarynam telewizorda da, radioda da görkezanaklar hem we dinledenaklar edilýärler. Bu oyuncular, aydımçılar aydan aydımlarını men hiç wagt dinlemedim. Yani 2-3 günlükte dinledim. Bular näme aýdýarlar, näme edýärler diye. Ne interesna ösmedik. Aňlary, bilimleri ösmedik. Haýsysy şam dersini alypdyr, haýsysy simfoniya, yani haýsysy näçe sany instrument ullanyp bilýär. Uje näme diýen DJ-lik sistema geçen döwrüň adamlary. Onun üçin olary dinlemäňim, toýuňda da çağırmaň, ullakan toý tutjagam bolup ýörmäň. Ana size gerekli zat däl, size gerekli zat okumak, ilmli, bilimli bolmak. Daşary ýurtdaky işleýän illeşlere ýüzlenesim gelýär. Boş wagtyňyz, şu mahal karantina bolmaly, her kim karantinada bolmaly. Boş wagtyňyzda internetde biderek zat seretmeň, o filmler seredin, käbir neme bar, Google'da kitaplary indirin. O zatlary okaň diýesim gelýär, özüňizi bilimňizi ösdüriň we agdy berlige çagyrýan, birlige, beraberlige çagyrýan edilýärler. Özüňizi gowy seredin. Ýene-de görüşeriz. Sag bolun.